Assalamu alaykum uzaqtaq yaqinimiz uzaqtaq we yaqinaqi tomaşaçylary. Sizin tomaşa diýäniňiz Safar Murat Türkmenbaşy Trawalyň etraf merkezinde il içinde balnyza favority tanalýan çatyryň edil günörtü tarapyna geçäýän ýeriňdäki sizin üçin ähli amatly harytlary amatly bahadan hödürleýän Älim Sowda Merkeziniň reklamasy däl. Bu ediz adamlar uzaqtaq ýaqinymyň täze sany. Elbetde biz Sowda Merkeziniň reklamasyny tiz günü YouTube kanalymyzda hödürler ýöne biz bugün häzir öz safarymyz bilen Türkmenbaşy Trawalyň etraf merkezinde Gurbanowaklaryň döwletli ojagyna tarap ýola düşýär. Ene bugün Türkiýe Respublikasyna iş saparyna ýören Aýdogy Gurbanowyň mehriban ogullary safar gelýärnyň 5 ýaş toýy Gurbanowaklaryň döwletli ojagyna toýlanýar. Ene bugün 23 noýabr güni Gurbanowaklaryň döwletli ojagyna Aýdogyň mehriban ogullary safar gelýärnyň 5 ýaş toýlary toýlanýar bolsa, ertir ýagny 24 noýabr güni bolsa Gurbanowaklaryň meredagymyzyň Gurbanyl gelenjemediň döwletli ojagyna goşa gelin toýlar toýlanýar. Ene bugün diýmek toýuň tutulýar güni biz häzir öz saparymyz bilen barýas. Gurbanowlar bugünkü goşa toýlary bilen mutlaýar çeýlede. Aýdogyň öz mehriban oguljagyna ýollan sowgatlaryny goşurýar bolsa hemi şekillerimiz ýaly şol şatlykly fursatlary sizin hemmäňiz bilen paýlaşýar. Onda näme? Biz ýöredik. Mana malzak badyr var. Adamlar görüşmedi Gurbanowaklaryň döwletli ojagyna toýýan başlapdyr. Biz Aýdogyň ýollan sowgatlary bilen tapgoşy gutlamak üçin geldik. Assalamu alaykum Gurbanowlar we Gurbanowlaryň hormatly mehmanlary. Hemmäňizi ogular günde, ogular akşamda hoş gördük. Biz Älim video studiýasynyň Älim video YouTube kanalyna uzaktaky ýaqyn maatly gepleşikler toplumundan geldik. Ene biziň beşimede göre ertir döwletli ojagyna goşa gelin gelýän eken şeýlemi? Gelecek ýyllaraň aýagy düşsün, gadamlar ýaraşsyn. Nuriýege de ýaşady bolan söwür ýarlaryna da uzakyn bagty durmuş ardy edýäs. Elmedama meredagymyň Gurbanyl gelenjemediň toýlary dowamly bolsun, toýlar bolsun. Ýöne şu gün 23 noýabr güni Gurbanowalar üçin ýene-de bir şahatlykly günde Türkiýe Respublikasyna iş saparyna ýören Aýdogy Gurbanowyň mehriban söwür ogly safar geldiň sapuşany bugün 5 ýaş dogulany eken şeýledemi? Çoňçy bir ýaşar bolýar mehribanlar. An safar geldi, sapuşa. An sapuş. Sapuşa. Ömrüňde okasynda saňa ýürüýse, ýerden adynyň Enesi sana kadı sowgat edýär. Bir ýer çarpaly mehribanlar. Oğlum Aýdogy bana Gurbanowlaryň atlakylan Atajan diýip oglum bar diýdi. Gara Atajan. Atajan, ine Atajan sana da boý. Atajan üçin ýer çarpaly mehribanlar. Elim bir şeýle bir stol getirdiň ene ýerite Aýdogyň safar geldi oglunyň 5 ýaş toýuny ýetlep ýollan süýçülük tortum bar, hemme mehmanlar bolyp bilelikde dadalyň. Ene ondan soňra da dawaramyz ýene-de odalyky keýpgorlykda, odalyky şaýanlykda dowam eder bolýarmy? Gaderli we hormatly mehmanlar, daşdan ýakyndan gelen hormatly mehmanlarym, sizlere tawassum aýdýan tilak gelenleriniz üçin artyjama tapgoşumgan dogulanyny gutlamak bilen birlikde jan saglyk arzu edýän oglumyň watana, halkyna we paly oglullaryň beri bolup geçişmegini dileýän inşallah. Assalamu alaykum daşdan ýakyndan gelen garindaşlar. Agyrlyk bilen mereke gatnaşyp oturan üçin hemmäňize tawassum edýän tapguş oglum ýaşyň uzyň bolsun, 2 ýaş dogulanyny birlikde geçirmek nasip etsin. Watana millete peýdaly gerekli bilen bir bolup geçiş. Hemmäňize köp tawassum edýän. Döwran studiýana seňe de tawassum edýän. El şarapy Aýdogyň arzularına hemmäňiz goşulýar. Aýdogyň arzularına taýyr bolsa senem edinlerine sagaman gedip sağ salamat atsa ojagyňa dolanyp gelmekligiňi, ýakynlaryňa, mehribanlaryňa salamat gowuşmaklaryňy dilek edýär.
bagtly goşa toýlaryň. Duwaynoy toýlaryň, ýok, traynoy toýlaryň kerber Astagalal Türkmen ojaklaryna ýygy-ýygydan ýar bolmagyny dilek edýäs. Ellemde baramy ýene-de joşgul aýdymlara sağlany beslep dowam edýäs. Ine biziň meşhur aýdym şeýmar. Döwran Nuriýew dowam edýär ýene-de siziň göwnüňizden turjak ajaýyp aýdym salarlar. Hemen şahsany. Bana seyredip baktım, ol gözlerine edip unutsam oluyan. Sen duyan ok canım, ağır yar sen bilsen. Seni atlat günü, kerediyen pencereden uzaklı yola. Bugün gelersin öydüp giyen odur penceremi. Oğudun can sen, kimin ki? Görmedi sen neyserin, oğudun bakarım sen. Yadım sen, dünyada varım sen. Oğudun can sen, kimin ki? Görmedi sen neyserin, oğudun güneşin sen. Ayım sen, dünyada varım sen. Görmedim sen neyserin, oğlan bakarım sen. Yanım sen, dünyada varım sen. Oğlan can. Dede sağ ol. Dede sağ ol. Oğlum, yaşını deyim olsun. Elmi dama göreceğin kov olsun. Ayda o senem. Sağaman gel işten. Sağ ol. Sapır gelcan yaşını deyim olsun Allah'can. Dahi senem sağ ol.